İşleri barha ilerleýän döwrewap hususy önümçilikleriň hatarına Lewap vilayatynyň Köýtürnäg ýetramynyň dostluk şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň agzasy bolan Akbulut Hojalyk jemgyýetine degişli bolan Gory Garyny gurulşyk önümlerini öňürýän härki zaman kärhanany görkezmek bolar. Binägäli gurulşyk aýratyny bilen tapatlanýan Döwrewap önümçilik disgasynyň ýylyň dowamynda 50.000 tonna gory garyny gurulşyk önümlerini şeýle-de 4 million iňe dördül metr gips kardon gurulşyk serişdetini öňürmäge mümkinçiligi bar. Önümçilik disgasy Germaniýanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Türkiýe döwletiniň kämil texnolog enjamlary enjamlaşdyrylyp, sany ulgam arkaly dolandyrylýar. Zawodda kuwatly tehnikalaryň güýjünden netijeli peýdalanmak arkaly ýokary önümçilik görkezjilerini gazanmak uğruna netijeli işler anyp barlýar. 5 hektar meýdany eýleýän Döwrewap önümçilikde zähmet çekýän işe hünärmenleriň aglamasynyň ýaşlar bolmagy hassa buýsanlarydyr. Bir ýerde önürilen önümleriň hilini ýokary derejede taýyk anyklamaga mümkinçilik berýän barlyk hana ýerleşdirilir, çyýmalyň hemde taýýar önümiň hilini anyklamaga we seljermäge niýetlenen kämil enjamlar bilen üpjün edilendir. Hormat prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyzyň milli ykdysadyýetimizi hassa ösdürmek boýunça alyp barýan nusgulyk tagallarlaryndan hemde hususiýetçiler üçin döredilýän amatly şertlerden ruhlanýan kärhananyň agdy bir işe hünärmenleri her bir önümçilik gününi üstünlükleri betsep, milli sinenamada ullan dabarlandyrylýan şany sene beýtaraplyk bayramyna, halkara beýtaraplyk gününe zähmet sowgatlar bilen barmagy maksat edinýärler. Olar eşretli zamanamynyň sakatyna duran ýurdumyzy bede watly ösüçler, şany özgertmeler bilen galkyndyran türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahraman serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.